Assalamu alaykum iýleşler. Dewletenin lideri wamy Murat Gurbanow diýen. Şoňa bir ýüzleresim gelýär-de. Murat bilen sen daşa ýurtda bir Türkmenistanda düşjek diýen bolýar. Ýigitler çykyş eden bolýar bilen. Adamlar alla beýdip görüňde bir maşgalaň ordaro. 80 ýaşynda ejen bar ha. Oğlugdaydı. Nefsi mağrıya görsem şo daýdanmy. Jigiň we haramlada batyrýan. Ejen öldürjekde 50 ýaşlaky adama gerçek zatmay şola bolat. İçip doňk bilet. Günne uruş goň galmagan ara bilen goňşary günne şol haýwan. Gijeňe da gowukdan ýa ýatyyor. O gije ta 12'de gelýär bilen bomşar köçede bilen. Üýme ýa ýetanok bilen. Yeter de goň galmagan tupan bilen. Ve şolaň goň ýatýansa ýatyyor ýok diýe bar. Bilem oňdan şeýit görüňden şolatdan gazeretler o. Sen bilet normal adam bolanda bar, birinji maşgalaň ordan bilen. Senin bilet ýurdaňyň normal men ýurdaň orjak diýen bolýan bilen. Senden öz wagtyň etdiň olatlar o men ýurdaň orjak ýurdaň wagtyny başga bärde atdyň. Sen öz wagtyň seňle. Mena düşünçe bar bir. Watan bilen da ýeniden maşgalaňam diýen ara bilen. Sen orada bilet ýöküň gaýdyp. Nämeler etip berseň öz wagtyny seret bilet. Bir maşgalajaň bir ýene bir käbäňe bir şolatlar bir jigiňe seret bir maşgalaňa seret şeýit şolatlara seret da o bilen.